Assalamu alaykum qadrdan dostlar ve patpişiklerim. Egerde siz Intra için serverler gözläp ýadan bolsaňyz we täze serverleri tapasyňyz gelýän bolsa videonu ahyrına çel görün. Men videonun ahyrynda sizlere bir zat görkezjek. We gelindi bolsa köp gürlemen men size Intra'nın serverini tanıştyraýyn. Men halden bir dostumdan Intra'nın serverini tapdym. Ol hem dogrudanam işlär eken men onu hiç ile pul alamak olman, ol menden pul alamak men onun mugut serverler alýan. Ilha biziň serverimiz görkedeýin, biziň Intra'myz böküp işläp durgulýar tizigi. Egerde siz videonyň aşağında kommentariýlardan ýa-da opisaniýadan bu server copyright edip alyp bilmeýän bolsaňyz men şu serveri ulaltdym we siz muny videony pauza berip server ýazyp alyp bilersiňiz. Onda näme men size indadyr YouTube'un işleýänligini sizlere görkedeýin. Anha dostlar biziň YouTube'umyz güllýär işläp dur tizigem ören gowy. Täze meniň Wi-Fi'miň tezligi iň pes Wi-Fi şonda da YouTube normal işleýär. Ana biziň ol YouTube'daky videolarymyzyň hem ýüzüniň znaçoklary, gapaklary hem açylyp dur. Ene şunuň görnüşde YouTube şol Intra server bilen açyp bilersiňiz. Men size aýtdym videonyň ahyrynda size bir zat aýtjak diýip. Ýagny şol serverler nerden almalydygyny. Egerde siz serverler nerden almalydygyny bilmeýän bolsaňyz, her hilek saytlar bar. Ýagny türkmenler döretdik, atjar. Şolaryň içine server özleriniň bilýän serverlerini tapap edýärler. Ýöne bol hemme bir çykalga däl. Egerde siz mydama bir işleýän aktivni serverler tapasyňyz ýalan bolsa, imodan başga hiç ile gowzat ýok. Imoda näme edilýär? Imoda her hilek gruppalar bar. Olaryň içinde men videonyň aşağında link goýmagym mümkin, goýmazgym mümkin. Säbe YouTube käbir şonuň ýalaklatlary ýapýar. Egerde şonu ýapmasa men videonyň aşağında goýaryn. Linkini goýan şol gruppa goşulyp bilersiňiz. Ana şol gruppada men elmydama aktiv diýen ýaly we şol ýerden menden Intra serverlerini sorap bilersiňiz. Men hem öz tapan dostlarymdan ol server alyp sizlere uradan başardygymdan men size kömek etjek bolarym. Onda näme men videonyň ahyrynda şunu aýtmak istedim säbi ol açyk meniň videom gyzykly bolsun diýip men açyk sizlere gyzyklandyrdym we onda näme täze serverleri men öz kanalymda hem täze server tapsam onu hem sizler bilen paýlaşarym. Buna imodan hökmanynda men serveri bu öz YouTube kanalymda da hem goýarym. Onda näme şol serverler tapdyrmak üçin kanalymda ada bolsaňyz özüňizde goýarym diýip pikir etdim. Onda näme ýene videolarda sizler bilen görüşýänçek häzirlikçe sag bolun. Paka paka.